Size näme Türkmenistan bilen bolgusyz gürlemäň däniň, o Türkmenistan däniň bizleriň hemmämiziň topragymyz, bizleriň watanymyz. Bütün Türkmenistan halkynyň. O sadece seniň Türkmenistanyň däl, hemmämiziň hem topragymyz. Soňam Hudaýa şükür uruş ýok, asuda parahat ýurdumyz bar, açlyk ýok dep ýazypsan, men oňa goşulmaýan. Dogry, asuda ýurdumyz bar, parahat ýurdumyz, ama açlyk bar. O parahat ýurdumyzda däniň asuda asman dänimizde açlyk bar. Açlyk nähili açlyk? Paýok berilýär. Sen şuny bir oýlanyp gördüňmi, näme üçin paýok berilýär? O paýok däniň näme? O paýok däniň kommunizmden galan çürük sistemanyň çürük düşünjesi. Paýok näme üçin we kime berilýär? Paýok türmedekilere berilýär we haýwanlara berilýär. Näme Türkmenistanyň halky türmedemi ýaşaýar ýa-da haýwanmy? Şu paýogy alyp bilmeýän watandaşlarymyzam bar halk. Şu paýogy-da alyp bilmeýän. Gije şu paýok üçin bir döwüm çörek üçin gijeniň sagat üç-dörtde oçura durup, biri-biriniň etini iýip, şu paýogy alyp bilmeýän, alyp bilmeýän ýöreýänler bar çaga-çugasy bilen. Iki sany çürük lýaşka üçin, bir litr ýag üçin, iki sany çörek üçin. Bumy seniň açlyk ýok däniň indi? Şonuň üçin Türkmenistany 3000, 4000 töläp Türkmenistandan gaçyp ýörýärler. Açlyk bolmany üçinmi? Bir kelleňe ýazan wagtyň kelleňi işledip ýaz ýoruma. Şu Türkmenistandan gaçyp bir çöre bir döwüm çörek üçin ýurtuň daşyna gaçyp ýürüp gaçyp çagalaryny bakmak üçin. Ondaýam Türkmenistanyň daşyndaýam gynalyp näçe bir watandaşymyz ölüp ýürýän şu bir döwüm çörek üçin öz ýurtuny taşlap gidip. Sen indi bärde Açlyk ýok dep ýazýaň. Watandaşlar, bunuň bular üçin, bu açlyklar üçin näçem bir sebäpler, mysallar bar. Sizem şu ýerde ýorumlaryňyzda ýazyp bilýäňiz. Şuň ýaly düşünjesiz watandaşlarymyz bir süri ýorumlar ýazýarlar, açlyk ýok dep. Adamlar açlykdan, işsizlikden näçem bir çagalarymyz ýitip gitdi, näçem bir çagalarymyz ölüp, Näçem bir çagalarymyz ýa Türkmenistanyň içinde watandaşlarymyzyň saglyk durumlary ýaman erbet, immunitet ýok çagalarymyzda. Witamin ýok, witamin iýip bilmeýärler. Şunuň üçin hem keselçilik köp, ölüm-ýitim köp. Şu ýerde özüňiziň pikirleriňizi, ýorumlaryňyzy ýazmagyňyzy haýyş edýän.